Abat mı? Han bar ol ankav çağırtana. Yersiz tidirek bolýaňyz mı? Yersen näme agyýryan? Gidiberdi gitjek bolsaň. Men bir wagt gitjekdim. Gitsen ýeňsäňi doňdyrlar da hiç ejeňden oňşup bolana wagyryn. 5 güllep matamarlyk ýygnamakdan başga işleri ýok. Barybir otlulan giýjagalyk yer men oňa näme jogap bererim? Eýtem bilýäm oglum, belki bu zatdan bar gowlugydyr. Öýde erkeň kimdigini ol turup başdan duýta ýagşy, erkek öýüň hojaýynydyr, diýeni etdirmelidir. Kaka. Men sana bir maslahat bereýin. Bu hakda sen gaty gürlemegin. Yer näme bolmuş? Sen nähil hojaýynyň owada hemmeler bilýär agyry. Etse. Onu men oňa göz görkedeýin. Ne şeyle goňşular, biziň gelimiz şäherli, däpde turmuz bilýän nädir. Eger birden gyňyrlyk edäýsedi, Ay maral. aýrylsana öňün sverme. Tolgunma sana maral, bizden tapyk gitjek yeri bolmaz. Oň şäherliginiň diýaly ýokly, men özümem şäherde telim gerek boldum. Ini alın, sizden etçe kaýşym, gelinimi oňatça giyindirin. Ana giyimleri, bir de şaýsepleri, bir jurabi, şerde de ýalygy bar. Sen olar çaltyra uğratsana. Aýrlyydym sana. Sen olara göz görkedýäň o. Sen gülen bolma, men öz gepimi gögörderin. Menem özlenme derin. Yer bu hasırdıların ehliti näme gerek? Barybir ol bir ýerde ýaşamaz. Men onu şäher alyp giderim. Ekidi bemir gör. Bolun molşuny. Şäher alyp gitjekmiş. Men seni garran çağımda maskar etmek üçin etdirmendim. Ine yene bir Ece, ýa. selim bu zatlar geyme de. Sen gürleme, sen ne torolunok. Ine yene bir köýdük. Giýmese mezbur eder. Biziň şäherlidigine bakyp durmaz. Men giýewimem şäherde dükanyň müdiri bolup işleýär. Eger ol şu giyimleri giymese, bizim bosagamızdan ayatjygyna mätmez. Oň bilen sen näle men ýaşaşmaly oglum. Allah. Kaçan sen men gödelim, men ýanyma gelersiň. Men sana köpden bäri garaşýan. Ýöreňde. Wah men hemme zatlar bir sallym makam, köýnegi sallym, jurabi, ýalygy, çyrpyny, Uğra çaltyra. Wah dursaňyzlo, men ýatdan çykarpdyr, men galoş salmagy undup tırnakly. Han çaltyra uğran. Eşeň başyň ýetin niten gözüň körmi neresi türlük gelýän? Däpde surawatta alaşdyň bolma. Ola urap bilemez o. Ay berekella maral. Oho, hakit gaýet şu şaplaşyp duran waka. Men okuyucuları bir şatlandyraýyn. Maral men sen gutlaýan. Öz epin gögörtdiň ýöne ana eşek bolan seňden aradylaşmaýa. Näme sırtaryan gowsy gelle kömek et. Han sen men atym sakla. Häzir görersiň ne. Ana aýrylyň turma kaly, aýrylyň. Ola gokdy täne. Hany turwa kaly ýerinden olar owadan gelin getirmäne barýarlar. Ana bolly, ana ni ýöräberin. Hani aýrylyň diýän. Sen näde boň dilini tapdyň? Men oňa şey diýdim, eger ýeriňden turmasaň, Ana görýämiň, bu oňa ýarady. ya tersine ol gorkdy, hemen urarlar öýdüp gaçyp gitdi. Elbetde, däpde surluň nämedigini eşek nireden bilsin. Ay o däpde surur könüllü ahir, yer bolýar yeri. Tetelli maskara vardır, çün könölöndür. Şeydem könü däpde surlar boýunça sen galoşan aşalýam. Wey. Men guraýyn galoşy berme Awa undaýdyr. yetýärler. Yet. Wah. Han havalar. Sen taýynmaly bizädir şähere gidýäs. Goňşu taýýar bol. Maňa ýylyňyz begirmeň. Bir de geçmäge ýol berin. Şeredin öýlenjek ýigit birden sümülip geçäýmesin. Sen nire süssürlüp gelýän, ýer benäm mollugy.
Sen nem üçin bizi karşılamadın? Men şeýle bir tonnum. Men barın taňa soň düşündürürün. Häzir bolsa tidirek min maşyny bir şäherge Ne gidýär. üçün? Han tidirek bolsa entek bini görmän keler ugraly. Mene hiç da düşünýän nälerin? Olar nikah toyunu köni dep boýunça geçirmek isleýärler. Dep boýunça ýetim o diýeniň näme? O diýänim nikah toyunu gawatlap saňa toy köýnegini giydirirler. Agzyny ýaşmak belki o maňa gelşerim. Bu oýun oýunjak däl, Selvi, aklyndan adaşma. Ýok, muňa ören täsin bolar. Olar seň başyňy kurtatarlar, gürleşmegem kadagan ederler. Cemşit tany eşikler. Gülcan! Gülcan! Men sen tanamadym, sen nähil owadan bolupdyň, ören owadan. Sana beşikler şeýle bir gelişe. Eger ähli gelinler şeýle garşylaýan bolsalar, onu men sana haýpym bilýär. Olar men tasan boğuldyrypdylar. O bedep geyindirip oturan gelinliňiz men gelinim däl, ine men gelinim. Muny odu ýakyp bilersiňiz. Kudurlan ýalyla bular waýy. Ana bizim gelinligimiz. Gülcan tidirek surata düşürüp o ýadygerlik galsyn. Gaty ýer şatlanýan bolarma sana bu täsini görädim mat düşer. Men bolsam gaýnymyň göwnünden turasym gelýär. Bir sürgürleme, gelinin yüzünü görkezmellerliğini bilen okmu? Häzirin özüne yüzün tut. Ne edip? Şey edip mi? Şiir hanınki, çemçelin künjüden yammak. Yerbetsir. Bir bek muradınki, bir ankon köydiyen. Ne bir de berdinki. Yok, bu ankon kolya. Dimek, bir muradın kolya. Haydi sen vurdi talim. Eset kavgul köyüňi. Sen bu kimin kolyaka? Ha, yadıma düşen okta. Yine baştan başlamal boljakta. Demek bir de ay al kalkmış diýänim. Cemşit! Gel ya. Koy dinlesin. Kakadi, ay kakadi. Sen bir yerde kime seredipsin? Sana serettim, sana serettim. Yuvaşırak uyurursun. Ziyanı yok, koy oyansınlar. Olar akşama sen yatmalı. Menemolu daraklama alıp yöremelmişim. Yer bol ýaly koy yatsınlar. Gelinime bakıp doyup bilem ok. Cemşit onu gelen madyna şäher alıp gitmek istedi. Gelinim bolsa kim ejetini ınjytdy, ol bagtdan mahrum bolýar diýe. Han sen gowy aýtsana, şit şaýga ýnadylan kim ertip bermeli? Wey seninni öz zadyňam tanaň okmay. Sizin bäriňiz nähili oňa deken derýa, ba, golaýyňdy. Kudretli şu Tanrym, on günes için men bagşlap bolýar. Cemşit çinnem ýatyrmy? Nemçin beýle gargadyň Tanrym. Nem bolly enejan?
Yaşımızın sonuna bizi maskar ettin. Sen yarım yalana köçe çıkmağın enen hetterip billin. Sen enen hetterip billin. Ertiyerin özünne sen ehli iskilen yakıştırarın. Yegecesem koyman. Seret onu hemeler edip dur. Sen molta yatıyorsun. Sen değil edi. Hani sen Geri, ne mollaca? vakit sesini sağlam koy veriye dere. Cemşit, ne mollu? Sen nemi istadağın oňok mu? Sen şu geyiminde gittin mi? Hova yer näme? Ine bar bolan da adam şoda. Gecem şu sebepli ýygyr ya. Cemşit, Yer näme? sen men suwa düşmäge de toýly basyny ötmelimi? Elbette. Ne şol wagt geymen yekejedim etmäge sen hakyň ýokdur. Şoňa da ähli däpleri berja etmek diýilýär. Cemşit, o däpler diýeniň näme? Şo diýenimmi? Ýüdüň açyp köçe çykmaly däl, ine bybar. Ulular bilen diňe kijijik bilen kömegi arkaly gürleşmeli, ine bu da 2. Meňejemiň hakymyň nämetleýändigini olaryň ýarym sözünden aňmaly, ine bu da 3. Bu ýagdaý uzak dowam edermi? Ay neme, ýagny 15, 20 ýyl entek sen garryançaň. Sen şu degişmäňi men düşünemok. Yer, men degişemok. Ýadymdan Selim, men sana baştan uýdurupdym. Şähere giden bolsak bu zatlaryň hiç haýsy bolmady. Sen bolsa oýna desiň geldi. Ojalar üçin muň nämedigine sen inni berin düşündiňmi? Sen maňa ananýarmyň. Men saňa ananýan. Ýöne. Saňa gülleýän agaçlardan gümüşlew uguşun merýän mukaddes aýdan kasam edýän. Aydan kasam etmesen, hemişelik däldir ay. Öz görküni helişini ýütgüdüp durýan ay. Goý sen söýgüň menden ýüze gürmesin inni. Onu men nädeden kasam edeyim? Asla kasam etmesen. Eger şonu isleseň, kasam edäý özüňden. Men kıblege himiň hut öz ýüreginden. Şonu saňa ananaryn men. Eger ýürekdäki duýugy Yok. Kasam etmesen. Cemşit. Ben betbagtlyk bolsa bagtyň elden gidermän. Dostuňa inanmak gerek. Hem ýürekden söýmeli. Uluk ýolly gazanan zadyň ýitirmek aňsat. Tüýüňi gam gussadan gorap saklamak kyndyr. Oy kyn bolsa bolubersin. Alyslara gidýän ýollar joşun ýazlar ülkesine şol ýol bilen ýetip bolar. yer bolýagyna. Farky ýok, ol sehralykmy ýa-da darajyk ýodalar. Biz şähere gidýäs. Görýän bolyn sen bu ýerde ýerläp bilmersiň. Dostuň ýanynda bol, sen näme gatyrdyň? Ýok. Sen öz bagtyňy taparsyň. Ýöne ýerewç barbar biz bu ýerden gitmeli bolar. Şoň üçinem ýerräk gidenmiz gowdur. Cemşit, sen meni bagşla. Gel bir näme garaşaly. Belki ähli zatlar düzelişer. Maňa nähili kynnyşýanyny sen bir bilsediň.
Sen öz adamın hakta şu yüpek kurçuklan aladasını edisin aladı da edin. Adamımın el ayağı var, ağacından ölmez. Yer bestir. Men yağdadım. Bollu. Yönü ben öz kurçukluğumun aladasını etmese, benden başkalarının aladasını hiç kim etmez. İnemin kurçukluğum beyleklenkiden has, ün pile taraf başlar. Pile tarar diysene. Kızım, bu danıyını eşeğe yüklü, kaynatan yollarını taşlap geçer. Görsünü, bulvas sana ne hili kohu gelşiye. Yer sen mirasız sönöklek gelen näme gözün yok mu? Görsünü bunu, aklına dedin. Ehli verek zatlar salıptır. Göy ver diyen men sana. Sana değil ahiri, yer göy versene. Näme gerektigini özünden bilip çıksalayıptır da. Yer meni maskar etmesene. Göy ver diyen sana. Yine çaydan qadın etgele. Haçan sen bana ocorun oduna çay kaynatıp verecek diyen. Bugün çay gelin emledi, onu aysana garri. Gelin üstüne atan olmasına. Sen bana bir idili çay veren o qaqırayın. Şu sen elinden idili çay senin bir adıma için oğlan. Vay tükönmedine tuttu. Uğun çök varını uptırır. Hama rağmen bir aylık yola gidiyani ali. Ey Huday, gelinimide ne molluka? Vay. O seni eşeğemen diye, hiç açan onun yanına bana sizin kaçaltmağın. Men arkayını ise etmeğenleri koysanız lan. Vah sen men hoğuz sarçığım, bir den bilen söğüşsen zöğ akırın. Ay ağır kalkmış diysen. Yaprak yağdan çıkaray mı? Onun katı görme, o mehrem kocu. Sen ödünüm görürsün, men Hudaya şükür on bilen 40 yıldan beri yaşaşıp geliyen. Eşek, yaprağı, elimden alli. Neron son iyiydi mi? Nemçin meni çağırmadın? Maňa siz bilen gürleşmek gadagan ahiri. Hawa, göýdüňi ne getirip? Hatta sen pikir edişiňden hem artygyrak. Telbi, sen özüňe hormat sylaň ýokmy? Muň öz mertebeňde filmek ahiri. Jan Murat, men gerek edejim gapdalan senna. Sen oýlanman bir zat aýdaýan. Bu hemme halatda kömek edip maranok. Men gaýnynymyň mamla deligini bilýän, oň özüniň düşünmegini isleýän. Garaz gitin ýyskasy. Sen onu täzeden terbiýelejek diýsen, üstünni gardy edýän. Ay beýle de dälle. Eger beýle dä bolsa, onu ehli zat könkülüne galardy. O meni ören gower ýa. Bir gowerinde näme? Muň öz seni ýaşmak kyl saklamaga täsir beren oga. Amancan, men sen tigirmi sürüp görəyin. Sürey. Ýöne men düşünemok. Beýle tawinlik senden nerden peýda bol? Institutda sen başgaçadyň. Sen men näme etmegimi isleýän? Gaýnym bilen adamyma tüýkürüp öýden çykyp gitmegimmi? Gurdagdasan gurt geler diýenleri ýüzüňe ýapawary. Anha ilki bilen ýaşmak, soňam kürtü berekella. Sen ýokary netije gadannyň. Salam Maraleci. Salam, salam. Sizi geliniňiz bilen gutlaýan. Oňa bulwas näher gowelşe. Bilýän. Sözüne de nähili ýuwaş gelin. Oy. Ağdından bir sede çyk Vay, bolana. vay. Näme? Bu ne kudret? Kız çalvar geyiptir. Adam pakir ölmedi, her haytını görecek o. Ya Allah. Gel otur han çay içeli. Kızım näme çalvarını giyin dikip bolmadı mı ya?
Yoksa bir hili yalanga çyalı görünýän. Ýokla şeýlegeýin nälerdi? Vay. Görýän welin men te yaradım öýden. Sen owadan. Sensiz men gelinlik edip alarmydyňyz? Oy meňe gelin näme gerek? Men eýem gelinim bar, ödem gelinli watly. Doğru aýdýaňyz Marylejy. Meni nämer gelinlik bolarmy? Men midamy işli. Bugüne tigir ýaryşy ertir bolda çeper hewasçyňly. Näme? Sen meňe da baş goşdyň. Akarlar wagtydy. O senem tornan alyp durar. Hawa meje daga biziň ýol başçymyz. O seni başka liwatlara da salar. Geçen yıl ol Murad, kuşun yeleğin naktı ödü oldu. Etikli pişik bolup oynadı. Sondan verin, itler on duşundan geçiren oklara. Biz yine tanzim edýär. Vay, ona benim mazar yani ne teret. Hani bu twistantı ne dersiňiz? Ona mazar yani. Marylejy belki siz meni muň üçin ýadgar ýansyňyz. Yokla aýdýanyň näme? Sen ne ýaşgaň tans Ona edibersen. näme telbini goýbereňiz? Telbini? Hawa meje daga men şoň çini berdi. Qarı köpek diýse, adamlaryň tomoş etmek üçin men gelinimi orta çykarjakmyşlar. Tolgunmaň Marylejy men bütüne ýadymdan çykarypdyryn. Telbini ödem gidesi gelenok şoň üçin biderek gakarlanmaň. Yeri besesteni. Menem şonu niýenne. Taňa da bir çen boldy. Tawul Gülcan. Hudaýa şükür. Gidýä. Ýunuksuz külçük. Mundan biýana şu ýere aýagyň çekilmesin. Tamamla Gülcan. Bistir. Selvi, men köwüşüm nirede? Ona aýt radiýaň ýanyna. Gelineceğim radyan yanına diye. Evlat aktördüň döredipdir. Basym täze jaýa göçmeli gelin bolsa jaýa agyryp ýör yer näme diýjek. Ýoksa men gözleýän zatym nämedir? Zanrat, men taňa näme çekip bereyim? Bana tank çekip beray. Tank şeýle kordan ýörep bilen oga, onsoň muny garry renk bilen çekmeli. Onu vertolyot çekip beray. Men vertolyot çekip bilenmok. Bey, bu çekenin güne meňde ýaly. Dogry. Ondan başga da o gülümeň diye oň ady Çopan Telpek. Onun neçeýle ular köp çekiber. Bolýa, şonda bide ýad geler. Hawa. Selvi, hani radýa nirede? Radýa ten köwüşüň ýanyna. Şey diýsene. Onna men köwüşüm nirede? Ünsveriň, geplýär yerli owa radýasy. Hot şeytanyň öýlem şoň ýaly bolaşykly edip bilmedi. Eýtem meň naq düşän ýerdeke. Şun ine paýta meýdanlaryna öz paýta ýygan maşinalaryna erkek ýerler üçin häzirki pursatda bolsa geçirilýän mumy owy meden çäretine gatnaşyp bilmeýänler üçin. Cemşit, ýygnaga barýarmyň sen? Bilerek gidäýeli. Bolýa. Sizin sadyk kuluňyz owanyň täze meden ojugyndan gepleşik alyp barýar. Ýer-ýerden täze medeniýet öýüniň Vay başym aýlan ýa, aýagy üstüne durup bilemok. Häzir özüň näzatlar ýerlerine goýun. Eşdiýäňizmi men size diýýän? Ece men wagtym ýok. Men ýygnaga gitmeli ahyry. Bahar güneşine maýlan howa. Sen näme gözleýäniň özüň bir bilýärmiň? Sen näme işiň bar şu ýerden ugrahany saňa ýygnakda garaşýarlar. Hormatly radio dinleyijiler, bu dabaranyň sebäpkärleri bolsa, ýöneköý tähmetdeşler, al kakmyş diýsen men köwüşüm niredeke. Olar özleriniň zähmeti bilen ekin meýdanlaryna ýurdumyň güllä besmegine öz munasip goşantlaryny goşýarlar. Häzirki onuň zähmet gahrmanlarynyň atlary hemmeleriň dilinden düşmeýär. Olaryň atlaryny biz elmydamy buýsunç bilen tutmaga borçludyr. Olar zähmet gahrmanlary hemmeler tarapyndan hormatlanýan Nurgulut Şaryýew, ýüpekçileriň ýarşyna bolsa en çemegedek ýeňiji bolan Maral Şamradowa. Sen men çüýşäm görmedingmi? Onsoň men köwüşüm görmedingmi? Näme akylyňyzdan adaşdyňyzmy? Olar özleriniň täze üstünlikleri bilen bizi ýene-de şartlandyrar. Näme gözleýändigim ýene ýadymdan çykdy da. Mehriban radio dinleyijiler, oňşu owalardanam biziň ýygnagymyza gatnaşýan mehmanlar bar. Yer sana näme gerek?
Men öz köşüm ödülýän. Ana dursen köşlüň. Sag bol kaka. Olar üçin uly mara. Vay, sen näme däldirirdinmi? Adamlar dähmet gaq. Ejaň bilen oýnatjak bolýarmyň. Garşylýarlar. Köşüm merten eje gözläp ýör. O menki. Şey diýdi, ýüregimi ýardyň, gorkulluň. Me, alyn he, al. Onna men gittim. Gidiber. Häzir bolsa Ey Tanrym, bir ýerde basym men öz kellämem ýitirer. Jemşit sen gidýämiň? Garaş häzir bar ýalla. Oglum sen maňa kömek etsene. Näme diýsen kaka? Sen öz nas çyşyň tapýansaň ýygyna gam. Gönde şaýda maňa. Qadırdan radio dinleyijiler, owa geňeşiniň başlygyny Meni ýereden çykdy. Ol öz İş çykyşyny tapdyş geçen bilen ýylyň nädir jemlerini jemliýe. Şeýlelikde işiňiz oň bolsun. Biz bolsak qadırly radio dinleyijiler siziň bilen bir Men arazy bir ýerlerini odol gözledim ahry. Yer maňa bir ýerde näme gerek bolqay, huşum gursun, nädir ýatma talaýyn. Köwüş, çüýşe, we eýsem men çüýşän tapmadym men. Yer sen näme elewräp ýörsiň? Sen meň naçuşan miradyk. Wey, ahir näme gözleýänim tapdym men sen naçyşan gözläp ýördi ahir. Ine ol bir ýerde eken. Ana al. Bolýar, hawar. Eger sayrak kuş bolsamdym, günnüzler hem gijelerine gaýnym hakda sayrardım. Iň ardyly nagmalarymy. Gelin bolup üýe geldim. Goý bu pursat şatlyk bolsun. Goý meniň bu nagmalarym her gün siz üçin ýanglansyn. Wah, Goý şatlykdan dolu bolsun. ýadadım. Bugünlerim pursatlar, aydymlarym ýaly bolsun. Şadiyan duşuşuk sagatlar. Tuweleme. Gaýyn enem siz ençe kyn günler görüpsiňiz. Bu hakda mehrem gözleňiz hem ýygyrtlar gürrüň berer. Gelin bolup size geldim. Gyýdyňyz ornuna görüň. Tanrym bu maşgalamyda baky agdybirlik bersin. Goý gijeler hem günnüzler şadyanlykdan dolu bolsun. Meniň size bagş eden aydymlarym ýaly bolsun. Duşuşuk pursatlarymyz baht nurundan dolu bolsun. Wah, geldim goğula. El ayak ýaly. İş ýakmaz del. Şäherli gyýdym endenim. Men size bir iş bilen geldim, ödem gaty gysagly. Selvi, hana seyret, bize bir geldi. Ey, öýde kim var? Oho, bizim teatrymyň hakyky hadyna. Ýöne bizim hakda entek gürleşer. Häzir bolsa gözeligi, hani men günnülümde näme ýazylygy hatyr edip göreliň, şeýlelikde maňa belli bolşuny görä, siz bu ýere Lukman bolup isime gelipsiňiz. Eýem 3 günem geçipdir. Näme saglar orta size garaşýarlar. Sonugat diýilen zat ajaýyp zat ýöne gynansak da siziň gaýnyňyz bu düşünmeýär. Aýtsaňyz, siz biziň sakna oýunlarymyzyň belegi işlerini edip bilermisiňiz? Ey, ballym, bu näme gürläp bilen okmy? Oňa ullar bilen gürleşmek gadagan ahry. Ol ýaşynmaly, ullara hormat goýmaly. Selbi, maňa beýle hormat hyla gerek gäl. Sen oňa näme öwredýäň? Men o hiç da öwredem ok ýönen, ha sen urin iş barny bitiripsiň, şeýle odaňy ýaşmak. Sen işin del, sen öz ýerinde görkezme ber. Bir ýerde bolsa men öýe ýeti. On soňam o saňa dälle maňa boyun eger. Eger sen ýene ýekece gerek şu ýere geläýseň üstüňe it kuşguraryn. Maraly gyzmaly getmesele, men bere möhüm bir iş bilen geldim, duýdurýan. Eger sen geldiň şunyň özünde arçynyň ýanyna barmasa, Sen arçynyň maňa höküm edip bilmez. ol sen owa geňeşine sagara, şonu sen görersiň näme diýänni. Uy, men günäm nämemiş? Sen günäň geldiňi döwlet işine goýurmaýarsyň.
Oy, başta şey diýip aýdaýmaly ahry. Hamara sen eşitmedik gal. Men ara diýerkil bir näçe aýtdym Yok ahry. işlemek. Yok men aýtdym. Özüň öyle aýsan bolmaýam. Çay içip giderdiň, gelin bile gutlardyň. Men sen ýana geldim, sen itin kuşgurýan. Ana ýöne şeyle bir gutlaýaryn. Diýenmi iki aýtaladan okda, özüm şeyle bir owodun. Belki şeyledir ýöne. Şeyle owadan gelini kurtan astyna saklamak gowy däl. Hey owada senden başga şey dip gelini. Bar, işin bile bolsana. Ey Tanrym. Gelinimi arçynyň ýanyna kitmeli boru. Can Murat, oğlum gelneçeň bilen bilecegit. Seret, ullar bilen sensiz gepleşmäň milti edäýmesin. Salam, siz kim bolmaly? Ejeňe aýt, biz gidýäs. Ece gelnejem neme diýe? Biz gittik diýe. Canrat men ýanymda bolar. Canrat men ýanymda bolar. Wi, hawa men oň ýanyna bolarym. O nähili, şu durşuňamy? Hawa şu durşumy? Hawa şu durşumy? Sen garantky ýaly. Utanyň okmy? Ýöneregim gynip bolardy. Ýöne men arçynyň ýanyna barýanna, toýly basynda maňasy bolýa. Ýöne köýräň meýnip bolar diýene men arçynyň ýanyna barýan. Ýokla siz men ölüm misliýäňiz. Hey şeýle görnüşde bir adamlaň arasyna çykyp bolmy. Eger men arçynyň ýanyna gidýän bolsam şeýle lebas ýaraşykly bolar diýip pikir etdim de. Eger men arçynyň ýanyna gidýän bolsam şeýle pikir etdim. Menim olsa yaraşykly dälliýän, sen öz köýnüňmi göý? Bu men köýnegim. Gelnejem dogry aýdýar. Bu hakykatdan hem öz köýnegi. Sandykdan çykaryp alanyny öz gözüm bilen gördüm. Oğraş ýerden bir atlara goşulma. Men geliniň libasy barada aýdýan. O nähil ýaşmaklym kürtelimi şeýle görnüşde men arçynyň ýanyna gitmelimi? Men Lukman ahry. Gelnejem Lukman. Diýmek sen gelinlik libasyny giýjek dälle. Ýok. Ýok. Soňky gedek sorýan. Ýok. Onu şu sıpatyňdan men seni öýden çykarman. Näme? Aýdýanyňyz näme? Siziň diýeniňiz näme enesi? Şupatyň diýäriň näme ece? Häzir men sana näme digini gurk. Ey qara gollydy. Bir, iki, hingilik de badallık. Ehey, Cemşit geldi. Ulagdan düşmedim. Ähli ýerlere aýlanyp çykdym. Näme täzelik bar, Can Murat? Ey, Ecem selver käýinni, oňa mysalan ursun nedi, nämedenligini bilemok. Näme? Selvi, hanaýdan näme boldy? Siz näme üçin tertleşdiňiz? Ýene şu işiklim berarly. Meni arçynyň ýanyna çagyrdylar, menim geyindim. Yeri, arz etwer. Ejesini ýamanna soňuňa ýarar öýdýämiň. Ol şu gün maňa mysalan ursun nip käýedi. Sen aýalyň utançsız. An annem utançdy diýe. Haýdyr bir ýöne köje gatdy berarly. Meni it maskara Selvi! Ýok. Oňa men mundan belak çyk. Eşedim ahry. Ýok, belak diýdir. Meni mundan belak bir basar elme. Maňa şeýle diýmägen, ine öňe bakar. Men başga arçynyň şeýle görýän bilmen ahry. Ýok. Eýdem men näme deýin? O men ejem ahry. Ece bolşugyz nähil düşünşäýmele.
Boşatayın beni, içe! O nem için onu ayırdı? Ecem menden atar öydük korkuyor. Ol meni gogoryanlygyny bilýän. Ýöne men dawanymdan depämetçin ýapynyp näme taglar kabul edip bilmen ahry. İşte eşiňi çalsyrmak goda diňe adamlar üstüňden öldürmege. Eger bir şey deýsek, men pikirimçe çykalga var. O nähil çykalygy? Can Murat, ejeňe aýt bir gidýäs. Ece, biz gidýäs. Gitseniz Allah yarınız. Ya, Ece, sen näme üçin yapraklaryny ýuklaýan? Men täze jaýyma da barýan ahyryn. Elki men marmaly, ipek gurçuklamy mitlendirmeli. Soňra Ýöne men gidip bilmen ahyryn, men o ýerdäki palçym gatýar. yani ýok, gatasa ýene bir gerek Sen näme suw üçin bilen düşünmeýän garasyn. jaýyň işi bilen meşgullanmak üçin men şeýle kynçylyk bilen ýekejegiň urusat alym. Geljek hepde de göçýär. O ýerde bolsa entek penjere gapylaram ýok. Men ipek gurçuklap iýlenkiden öňürtüp pile sarar diýip söz berdim. Orta ýolluga almady ýaly gowsy sen şu tırlyňy düzet. Onu ýança menen bir açyk ýaprak ýygaýyn. Ece, sen nire? Ece, o ýerdäki ýapraklar bu ýerdäkiden gowy ahry. Wah, sen ýapraktan ýamyň diýseni. Näme diýseni? Ece, eger isleseň ýaprak men özüm ýygaýyn. Eri, ayrılsana. Kakaňa mergedek ýaprak ýygyp pedil berdi, onum eşek ýitirdi. Ece, men beýtmen. Köp geplemede şunu sakla. Meal. Eyvay! Näme vay, özüň näker ýolda durma. Alhani. Gözüme koşa görnýe ýadapdyr näýden. Canmırat tahyýatyny gaçyrypdyr. Sen o näme üçin beýdýäň? Ýerde goýma ahry. Häzir Ece, darykmy häzir göterir. Ine, hoppa! Seni de çenleyip aklın aylanmansın. Besir akmaklık edip billinle. Edip oturmada Turhani. Tezrak gidelim. Otur entek Ecem giden ok. Sen nerede Selvi? Selvi, sen nerede? Selvi, sen nerede? Selvi.
Näme, ödünkileri korkudyamyň. Gowy bir gideli. Sen aýdýanyň näme, ýer wakaly hop, aha. Tapmadyň. Siz şu ýerde duruň, mümkinçilik bolan wagty men sizi çagyryn bolýarmy, ha? Häzir gidýäs. Sen yapraklar gowjatan gülmeýin. Gowdandymla ýerde näme tolgunýan eje? Sen nire barýan? Men yapraklar nähil daňyň gören ýoksa ýolda gaçaýmysyn. Ýem giç wagt ýok eje, men ontadam giýje galdym. Oho, men bir zat undaýpdyryn. Sen garaşda oturup eje. Meten şuntakla, bu maňa palçyk garmagy gerek. Ýöne sen bilip goýup ören däherli suwuklukdyr. Eger ýekece damjata ýapragy düşäýse, sen kurçuklaryň äklisi gyrlar. Hanonna gittik. Güýrüp otursak bu suw ekeni. Alece. Seni kutlayan telvi, öz gaýnyňa buýsanyp bilersiň. Halyny okak görsene. Ağır zähmet, sütüm, kemsidilme, maral edýän zulüm ediciligi biziň hakykatymyzyň halatynyň ýüzündäki tagaşykdy tegmiller. Heşili zat bolarmy? Totoş obamy şu makalakyna gurrun edýä. Men pikirimçe mejidaga ören öte geçipdir. Bu näme zulüm etmekmi? Ýüzüňi ýap, hiç kim bilen gürleşme. Gepiň gardyşyna garaýsam, muňa men özüm razy boldum. Bu ýöne köýje hormat goýmak ahyry. Has takygy kemsedilmekdir. Men beýle pikir edemek. Sen näme üçin kemsedilmek hakda gurrun edýäň? O beýle etmek isleňoga. Ýene ol şeýle pikir edýär. Eýsem, öňde bu ýagdaý saňa ýaraýan bolsa, bu hakda mundan artyk gurrun etmeli. Maňa yaranok. Ýöne ine bir gün geler, şonu ol özüniň mamna dälligine düşünür diýip men ananýan. Sen garrat tapdan düşende şowun gelerde. Sawol. Ýöne sen düşünmek isleňok. 100 ýyllykda köküren diýä bir günni üýtgedip ýa-da aradan aýryp bilmersiň. O şo diýip bilen dowulupdyr, şo diýip bilen ötüpdir. Ol şondan başga hiç zat görmändir. Bu üstünden gülmeler, makalajyklar bolsa, diňe oň derdini artdyrýa. Eýsem şoň bilen bir zatlar üýtgedip bolarmy? Şoň üçin hem sen umuman gol gowşuryp oturmagy seçip aldyňmy? Ýok. Ine görersiň. Betbat gyzy köne sura uýan gaýnanesiniň elinden selvi sapar we işde päsgel berýäni üçin ýaşmagyny aýyrmagy özünde güýç tapdy. Samsaklama, ýazylan moko. Bu ýerde şeýle diýip ýazylypdyr da, ol öz gaýnynyň tömüniň garşysyna adaletli baş göterdi. Ever verik. Tegmil. Maral biziň hakykatymyzyň halysynaky qara tegmildir. Maral, salam elik. Näme haýat durýamyň? Hawa guryan. Agaty dowr edýäň. Belendirek gurawary. Sen öýüňde ýaşadyk geldiňe mardyr. Bu ýerde bolsa ýola mola her geçeniňe tünkesin tikerdirer. Dowr edýäň Maral, dowr edýäň. Gelmen geçen. Belki eşdensiňe man koň elini barada näme diýenlerni? Eşittimle medeniyet öýünde tans edýämiş. Hakyt dilleşen ýa. Tünle ýalaňat ýaly ýalar.
Jerenin öz gelinini ne hili mağtanlık yadına düşeni. Elbette yadımda şöyle yuvaş gelinim vardı. Anha ine sana gerek olsa kaviyetlerde de o hakta yazyalar özüm tarifet ya. Maral eştişime göre senem geldin bilen gaziyette suratım var. Anha gaziyetem var. Hani canlıra bir dolar hakta neyme yazılanlarını birebir okap versene. Nire, sen nem için ullun gurrumla koşuluyarsın. Kargalar. Hakit yere bakanın yer korkor değil ne? Güdeli, görne hil katırganı uğradı. Beyleklen vurrun etmeli olanı 2 pay verilen yali. Ödünün çetine değilenine görsenin bolu versini. Maral vurgunmun. Nerine hil tanılayanın mı? Hova adacık. Selvi şuun menden bir dadı katırın yalı görünüyor. Oňa men sebäbi var mecidaga. Sebebi ona sebep. Şerinizden kıyımlama. Ine bu bolsa sizin makalamız için. Cemşit, tedrak korsana, ecim hastahana gitti. Hey, hal kalkmış diyteni. Tedrak korsana. Ne takla şunu. Yine de yediğine de tanzim eder, siz gudurlamadan halas Ben olursunuz. hiç daha da düşünmeyerdim. Bir itlen benimle ne mi kastı var ki? Hayran alaymalı. Ha, eysen bir sen nel. Bu men, Demek bir sen nelle. o ne hil minnel, men? Bu men ahri. Elbette ol on özü. Sizi ne emmoğlu maralece, siz yaravsız bolayman. Gelin, oturayın. Hanonu selvini yirede. Olam bar, olam şu yerde ne, gongşotavda, ne şu taylarda. Onu çağır şu yere. Belki sizi on yanına uğratmalı re, ol gongşotavda. Onu izinden ılgap yürür yalimin yaş del, koy şu yere gelsin. Yine ol şu yerde. Men ayttım ahiri. Maral, belki ol tanzim ediyenir, belki bir adamın ömrü onun elindedir. Sen gürleme yazıcı sumok. Maral. Sen eyyem takalo kap billin. On soňam sen şeýle sözler ýereden tapýan. Iň olmanyna dogrusyny bir ýazsadyn. Maralece gıykılık gerek gel. Yalan ýaşyryk zatlar ýazyşdyryp. Eger sen şeyle hasap ediyen olsan, yalanı çıkarıp yaday. Özüň ýazarsın. Nämedir otu ki ol umuman oturda ýaz. Maral munin mulin size ne hormat koyanım orada men başarıp bilmen. Ýok edersin. Men yazdım, sen yalanı çıkaray. Ekin garantysy. Bu maskaralaman için biz seninle eresmerde gurlaşar. Han selvini yerede, me şunu selve versene.
Ütülen horoz. Maral, muňşy sen maňa jogap bermeli boldyň. Ha, sana näme yaramadymy? Hakykat gözüňe dürtülýärmi? Bir ýerde çykalgan ýerde. Eýsem meni isledigiňçe kemsitmek bolýar da, şeýledir öýdýämiň. Sabret. Seni o dünyada arwahlar düýtmüýdesinler. Saňa menden näme gerek? Men saňa aýtdym ahir, ýalan çykaryp ýa-da aýdyp. Eýsem sen meni ýene näçe wagtlap kemsitjek? Sen geldiňi näçe wagtda kemsitjek? Eýsem sen ondan soradyňmy ben onu kemsitýänmi? Maral, bu ýerde diňe anyk maglumatlar, ýekizede ýalan söz ýokdur. Sen meni hem menen öňünde maskara etdiň, şoň üçin sen jogap bermeli bolsun. Men etrawa çenni ýeter, ýöne hakykaty garanaryn. Haýsy hakykati? Sen o ýerde näme dersiň? Why men betbagat aýal, maňa gelinim öýden çykarma saklama fäsgel berýärler. Ýolloş arçyn, maňa kömek edin. Şeý diýermiň sen? Men aýtjak zadym tapyr, näme aýtjagym men bilerim. Selvi, men seni kemsidýänmi? Men seni kemsidýänmi? Yok. Yok, Eşdemok. yok. Yeren näme diýersiň? Ýekejede ýalan söz ýokdur. Diňe anyklanan maglumatlar. Aýsana gydym. Soraşandan. Sen medeni döýünni tans etjekmi? Sen medeniýet öýünde çans etjekmi? Yok, o men başarjak zadym däl. Yok, ol men başarjak zadym däl. He? Yok, ol men başarjak zadym däl. Men hiç tadı düşünmeýärim. Aýsana, bu galtaman sen suratyny nerden alypdyr, ha? Aýtsana, bu galtaman sen suratyny nerden alypdyr, ha? Men bilemok, bu men näl. Bilemok, bu men näl. Onha men sana näme aýtmakçy? Şinni geçdälkä aklyň aýlansaň gowy bolardy. Öz halkyň däplerini hormatlamak gerek. Elbette Maral nähil däpini seretmeli anha Ah, sen nähili däplerdigini seretmelmisin. Biziň däplemide sana ak girsede aňyrmändir. Durmuşa düşünen ok. Şoň üçinem oňatça oýlanyp gör. Selvi, men sen üçin şeýle bir tolgunnum. Men bolsa owurlyk eden ýaly bir hili oňaýsız ýagdaýa düşdüm. Biderek zat. Ähli zat garaşanmyzdanam şogul bolup geçdi, ýör gideli. Bu ak yektaýym sana gaty gowel şiýagyydym. Ece sen nere? Ecem ağlaya. Siz näme üçin oň üstünden güldüňiz?
dermanını getirdim. Şeyle assi asen olsa basırlıpsın. Şamrat, men yüreğime soğukluk aralaştı. Olon nehili gülşenliklerini sen bir görsedik. Men korkyan. Hiç de adam olmaz. Yok balşıyordun. Bizim maşgalamızı maskar ettin. Inni men adamları ne edip görünüyn. Gitşiyordun. Bolya men giderin. İyice. Onu bu eşikte işe gitmek oňoýly el ahirin. Vah sen emelsiz. Ana öňler şeýle zatlar üçin aýaly öýden çykaryp kowurdular. Inni senem men şeýletmegimi isleýämiň eje. Ýok men başarmam. Heyde weli. Sen näme hemmeleri ağzın pürküp dursun, sana näme gerek? Inni maňa hiç zat gerek del. Men ýöne rahat ýaşamak isleýän. Oň näme kynçylygy bar? Men ondan sehelçe zat isleýäne. Yer bolly mundan artyk stat biljekler men gidýän. Ören oňa çykalyga. Sen maňa düşünsene Sen sen. galyp bilersiň. Köp sag bol. Yer onsoň sen nägil pikir edýän? Men bu ýerde ýaşamaly, a sen bolsa şäherde şeýle. Menne başga çykalyga ýok. Nähili apaň zat. Nikah toy sahnasyny oynadyk, innem aýryşýar. Men yerime bolsaň sen näme derdiň? Hana aýtsana, men näme üçin okapdyryn? Men özüm bu ýerde diýerligime ýere gömüp bilmen ahry. Ýene inandyrmaga men güýjüm ýeten. Gelinimiz öýden üdýe. Ol ören dogry diýe. Başga biri bolan bolsa, ilkinji günden açyk giderdi. Şinnem şo gelin sudady. Nähili maskaraçylyk. Sen onu şu dereceye yetirdiň. Sen goňşy aýalyň gıýbatyny azyrak dinlän bolsadyň, öz maşgalaň aýap saklap, goh galmagal turulmadyk bolsadyň, yer sen näme üçin şu eskiler zeralyk oňa gün bereňok. Ine sen söýgül oglugyma saman şlyapa gitýär. Näme üçin telpek gaýanok? Sen näme üçin oňa şon etdiňok? Üstesine odal üýt göşük biçür ak penjere meýen bolýar. Ey yer bolýada. Men oğlum injiner. Eger sen geliniň injiner bolan bolsa näme derdiň? Ähli işem oň aýaly bolanlygyny da. Saklasana Selvi. Gel öz ýagdaýymyzy düýpli seljereli. Jimşit bu bolup geçen zatlardan soň ol men bilen ýaraşyp bilmedi ahry. Yer onu men näme etmeli? Men sen üçin hiç kim bolýanna. Jimşit biz sen bilen ýeke ödümiz el ahry. Olaram biziň maşgalamyz. Eger oňşukly ýaşamak başartmasa onu, inha ertir biz täze jaýa gireriz. Biz o ýerde ne hilek agzy bir Yerini ýaşap sen biler. bir awradyň. Täze jaýymda baryp gaýdaýyn. Şo ýerde duz goýup gaýdasym gelýär. Belki peýda seger. Git yok kol diyen. Ayır beni, git yok kol. Ay sen emir diýsänim, git yok kol. Enesi, siz nire barýaňyz? Duruverin enesi, ayak çekin. Men sözümü dinleýän, ene dinleýän meni. Maral, geliniň dinlemek gerek. Durun. Men gidýän. Bolan ähli zatlar üçin men günäme geçiň. Täze jaýa göz ýaş bilen girmek bolmaz. Jemşidi nerede goýdun? Oho, Maral seni täze aýmlan gutlamak gomy. Ertir gözüne men bu hawary arady arkaly hawar bererin. Ýalyny çykarmasyň gerek. Aýrylsana sen dinlemäge wagtym ýok. Ece men seni eltip düşüreýin. Hudaýa şükür, özüňden melipsiň. 1, 2, sağa yaptın. 1, 2, 3, 4, 5. Oh! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Urra! Can Murat yendi! Urra! Can Murat yendi! Can Murat yendi! Urra! Can Murat! Can Murat! Can Murat!
Bana bir yerden düşmeye kömek etsene. Her men size kömek eder. Ayırlayan men sana, yit yok bol. Durun ha, karasın, benim ekidin, meni yattan çıkardınız ey, durun, karasın, benim gitse. Sana rahat mece. Hova oğlum, hova. Emme dat qo'y. Yoğurt karşı alın Maral. Sağ olun, sağ olun. Täze jaýy ötýäňiz mi? Hova. Sana täze jaýda bag tardyp edýän maral. Sağ olun, sağ olun. Film Türkmen televiziýasynyň Altyn asr Türkmenistan teleýaýlygynyň terjime bölüminde türkmen diline geçirir.